Indi gözel şadan ar almagymyz gerek. Diýen wagtynda enesi aýtdy, Aý, oglanlarym, ýedi ýyl diýende siziň didaryňyzy ýaňy gördüm. Indi oglanlarym size şu bagt, şu dünýä, şu döwlet oglanlarym ýeterlikdir. Indi bir gözümiň açyklygynda siziň ynjan günüňizi görmäýin oglanlarym. Diýen wagtynda Ýusup beg aýtdy, How, ene, biz gözel şanyň gazaply zyndanyna Babagammar diýen bir garry baba bilen kyýamatlyk ata-ogul bolduk, onuň bilen bile ýatdyk. Bile sag, bile sag-salamat çykyp halas bolup gaýtdyk. Emma ol babamyz ýeke ýalňyz zyndanyň içinde galdy. Onuň janyna ýetişmesek niçik bolar? Diýen wagtynda şu ýerde Ýusup begiň enesi ogullaryny gözläp, ak patyhasyny berip ýola salyp bäş keleme söz aýdar, gör bak näme diýer. Hudanyň sözünden bolgan balam sen eý balam sen eý balam sen Ýüregim howasyň çäri sowarym eý sowarym Ogul dodagymly bolgan balam sen Gel gel eý wah wah eý Kim gel eý wah wah eý. Hemişe güýç.